Aşgabatyň häkimetleri köp gatly jaýlaryň öňündäki we olaryň girelgeleriniň gapdalyndaky howlularda öý goşlarynyň goýulmagyny gadagyn edýärler. Şu günler häkimligiň wekilleri ýaşaýjylaryň jaýlaryň howlularynda goýýan öý goşlaryny aýryp başladylar. Olar munyň sebäbini bu goşlaryň paýtagtyň görküne ziýan ýetirýändigi bilen düşündirýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 6 martda paýtagtdan maglumat berdi. Ýaşaýyş saý dolandyryş bölüminiň işgärleri şeýle de häkimligiň wekilleri duýdansyz ýükloglaryna gelip ýaşaýjylaryň howlularda goýan öý goşlaryny ýükläp alyp gidýärler. Olar ýaşaýjylardan soramaýarlar. Olara öňünden duýduruş hem etmeýärler. Dip ýagdaýlardan habarly aşgamatly ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Bu çäreler paýtagtyň tas ähli sebitinde, hususan da Sowetler döwründe gurulan etrapçalarynda alınıp barylýar. Howlulardan äkidilýän goşlaryň arasynda ýaşaýjylaryň hojalyklarynda seýrek ulanýan enjamlary, şol sanda çiýişlik bişirmek üçin niýetlenen ojaklary, gadanlary, merdiwanlary da bar. Ýaşaýjylar tarapyndan pul toplanyp satyn alynan we howlularda goýulan uzyn oturguçlary hem ýükläp alyp gitdiler. Ýaşaýjylar arasy howada demdiň jalmak üçin daşar çykanda bu oturguçlarda oturýardylar ýa-da çağaly eneler çağaty daşarda oýnap otyrka şu oturguçlarda oturýardylar diýip ýaşaýjy belledi. Ýaşaýyş jaý dolandyryş bölüminiň we häkimligiň işgärleri ýaşaýjylara dilden berýän düşündürüşinde bu çäreleriň paýtagtyň häkiminiň görkezmesi esasynda amal edilýändigini aýdýarlar. Ýöne olar ýaşaýjylara görkezmäniň nusgasyny görkezmeýärler. Şeýle de olar bu çäreleriň amal edilmeginiň sebäbini şeýle goşlaryň paýtagtyň görküne ziýan ýetirýändigi bilen düşündirýärler. Ýaşaýjylaryň ençemesi aglabasy mundan 50-60 ýyl ozal gurulan 4-5 şatly jaýlarda seýrek ulanýan öý goşlaryny goýmak üçin niýetlenen ýöriti otoglaryň ýokdugyny aýdyp häkimetleriň bu çärelerine nägilelik bildirýärler. Ýaşaýjylaryň käbiri öňünden duýduruş edilmänligini düşündirmäge ýaşaýar. Häkimligiň işgärleri olary dinlemeýärler. Käte ýaşaýjylaryň sabyr käsesi dolup ýaşaýyş saý dolandyryş bölüminiň işgärlerine we häkimligiň wekillerine garşylyk görkezýärler. Olaryň arasynda dartgynlygyň ýokary derejede ýetýän pursatlar hem bolýar. Ýöne häkimligiň işgärleri garşylyk görkezjek bolsaňyz polisiýa jaň etjek diýip haýbat atýarlar. Dip aşgamatly başga bir ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Häkimligiň işgärleri ýaşaýjylaryň ören agyr hala düşüriljekdigini hem duýdurýarlar. Ýöne olar munyň nämäni aňladýandygy barada jikmejik maglumat bermeýärler. Ilat öz çağalarynyň, garyndaşlarynyň geljegini göz öňünde tutup ýygy çekilmeli bolýar diýip ýaşaýjy belledi. Ýaşaýjylaryň ençemesi häkimetleriň ilki özleriniň goşmaça otoglaryny ýykandygyny, indi hem howluda öý goşlaryny goýmagy gadagyn ýandygyny aýdyp, häkimetleriň emeli kynçylyklarynyň, böwetleriniň we çäklendirmeleriniň göwrüminiň giňeýändigini belleýär. Azatlyň ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Aşgabatyň häkimliginden telefon arkaly tesvir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Şeýle de redaksiýa bu goşlaryň nire alınıp gidilýändigini hem anyklap bilmedi. Türkmenistanda häkimetler indi 8 ýyl bäri köp gatly jaýlara sepleşdirilip ýa-da olaryň howlusynda ýaşaýjylar tarapyndan gurulýan goşmaça otoglary ýa-da oturdylýan beýleki gurallary köpçülikleýin söküp aýrýarlar. Bu çäreler esasan hem 2016-2017 ýyllarda güýçli depkinde amal edilipdi. Şonda goşmaça otoglaryň gurallaryň müňlerçesi ýumrulupdy. Häkimetler bularyň bikanun gurulandygyny we olaryň jaýyň asyl keşbini üýtgedip şäheriň umumy görküne ziýan ýetirýändigini aýdypdylar. Ýaşaýjylaryň ençemesi bolsa goşmaça guruluşyklar üçin özleriniň ýyllar boýy resmi salgyt we jaý tölegini töläp gelendiklerini gurrun beripdiler. Türkmenistanyň häkimetleri we Berk döwlet gözegçiligindäki media serişdeleri guruluşyna millionlarça dollar möçöründe serişde harçlanýan guruluşyklar barada ýygyderli habar berýärler. Ýöne ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar barada mesele gozamaýarlar. Yerli sinçiniň ýurtdaky otlyk atnaglary we bu meselede goňşy Özbegistanyna bolýan özgörüşler barada iýeren maglumatlarynyň soň gelen seslenmeleriň birini aýdyrmagyna görä, otlyk atnaw bolman soň lewap sebäbi bilen daha sow sebäbiniň arasynda gatnaw esasan
taksi hyzmatlaryna dayanýar. Lewapdan Daşowut vilayatyna gidýän taksilerin kireyi gymmat bolsa da olardan peýdalanmak has amatly. Bu taksiler adam başyna 300-350 manat aralygyny hakalýar. En gowy ýeri bolsa taksi eýesine jaň edip gitjek wagtyny, eriňnäki ýüküň agramyny aýdyp gürleşip bilýärsiň. Olar gelip ýaşaýan jaýyňdan alyp gidýär we Daşowuty islän ýerine eltip düşürýär. Bizde bir şu gatnaw hereket edýär. Deyip adatlygy pikirini aýdan ýaşaýjy Türkmenistanyny gatnaw meselesinde dören agyr ýagdaý Özbegistanyňky ýagdaý bilen deňeşdirdi. Özbegistanyň näçe vilayet bar? Her vilayet bilen arada howa gatnawy, transport gatnawy hereket edýär. Türkmenistanda bolsa bary ýogy 5 vilayet bolup şolaryň arasyna hem döwrewap göni gatnaw mümkinçilikleri döredilmeýär. Deyip anonimlik şertinde gürleşen ýaşaýjy aýtdy. Arkadağ şäherine gatnajak elektrik otlusy barada çykan resmi habardan soň adatlyk bilen gürleşen Aşgabatly ýaşaýjynyň pikirini görä Türkmenistanyň duruşuny elektrik otlularyny geçmegine bir ýam wagt boldy. Ýönel bu meselede satyn alynan täze uçarlaryň, gurulan täze howa menzilleriniň hem ul rol oýnap biljekdigini, emma hökümetiň bu urdaky iş ukybyny pes hasaplaýanlygyny aýdýar. Lewap we Daşowut vilayetleriniň arasynda gatnaw soňky 4 ýylda howa gatnawynyň doly ýatyrylmagy bilen has yaramazlaşdy. Bu iki sebäpden ilaty ören ýakyn gatnaşyk saklaýar. Emma häzir gön demir ýol, awtobus gatnawlary hem ýok diýip aýry-aýrylykda gürleşilen bir näçe ýaşaýjy ýagdaýyň kynlygyny tasdik etdi. Daşowut bilen Lewap arasyndaky ýolagçy gatnawynyň bir kanun ýagdaýda işleýän hususy taksilere baglanyp galmagy hem döwletiň ulanýan emel çäklendirmeleriniň netijesi bolup görünýär. Hususy taksida gazojokdan geçip Lewapdan Daşowut sebitine çelini gitmek howply bolmagynda galýar. Adam başyna pul töläp, ýükü ýeten, üstü adamdan doly hususy awtouloglarda ýola çykan ýolagçylar käte ýol hadisalaryna uçraýar. Olaryň arasynda ýok bolýany, hem maýyp bolup galýany hem bar. Deyip ýagdaý gowgulýan ýaşaýjy adatlygyň habarçysyna aýtdy. Onuň sözlerine görä, gazojokdan aňryk gara ýol ýok. Diňe bezdorojy, takır ýol. Bu ýollary wagtal gummasýar. Taksi sürücüler bu hili yerlerden geçenlerini batıp kalmacak olup ulagy batly sürmeli bolýarlar. Bu ýagdaýda ýolagçylaryň howpsuzlygyna hiç ýyly kepillik ýok. Ýolsuz ýolly awariýa bolsa lukmançylyk kömegine ýa adatdan naşar gullugyň işgärlerine hem jaň edip bolmaýar. Sebäbi bu ýerde 6 asır mobil ara gatnaşygy tutmaýar. Ýöne bu aladalara garamazdan hatarly ýolda gatnaýan taksilaryň müşterisi azalmaýar. Bu müşterilerin köpelmeginiň ýene bir sebäbi esker ogullarının ýerinden barýan enatalar ýa-da Daşowutdaky aýallar türmesinde ceza çekýän zenalaryň ýerinden barýan adamlar bilen düşündirilýär. Eskerlerin ýa-da tutsoglaryň izinden barýan adamlaryň ellerinde goşlary köp bolýar. Olar otda bilen Aşgabatda baryp, soň Daşowut şäherine aşyk bolsa 3 gün wagt ýitirýär, has kançykda çekýär. Alyp barýan azyklary hem zaýy bolýar. Onsoň howply hem bolsa 10-11 saat taksida oturanyň amatly görünýär. Deyip ýerli synç aýtdy. Opposisiýa siýasatçysy Aleksey Navalnyň aýaly Yuliya Navalnaya ruslary merhum adamsynyň saýlaw gününe iş başyndaky prezident Vladimir Putin'e garşy ses vermek ýa-da ses verişligi bozmak üçin köpçüliklerin protest bildirmek baradaky mailnamasyna eýermäge çagyrdy. Navalnaya 6 martda sosial ulgamda yerleştirilen video ýazgyda geçen hepde Aleksey Navalnyň Moskwada bolan Zaylans şäheresine 10 miňlerçe gollagçynyň gatnaşanlygyny, fevral aýynda Arktikadaky türmede ýogalynyna garamazdan bu gollagyň onuň demokratiýa uğrundaky kampaniýasynyň dowam etjekdigini özündäki has güýçlendirendigini aýtdy. Saýlaw gününi öz işimizi dowam etdirýänligimizi we bu ýerde köp adamyň bardygyny görkezmek üçin ulanmagymyz gerek. Biz hakyky dir adamlar we biz Putin'e garşy durýarys. Siziň ses verişligi şol bir gününe we
şolar wagtyň özünde 17 martda Günörtan gelmeňiz gerek diýip Navalny'e video ýazgyda aýtdy. Navalny gümürtük ýagdaýlarda ýok bolmadyndan 2 hepde öň saýlawçylary ses berişlik günlerini 15-17 mart aralygyny Günörtan köpçüliklerin ýygnanşmagy garşylygy görkezmek üçin prezident saýlawlary wagtynda ägir doly oppozisiýa hatarlaryny döretmäge çagyrdy. Giň ýaýran ananja görä siyasi heňli aýplamalar esasynda tutsak edilen Navalny öz beýniliginiň 3-nji ýyl dönümine gawat eglan eden meýilnamasyna bu protestin dol kanuny we howpsuz bolmagyny üpçün etmek pikirinden uğralyanlygyny aýtdy. Ses berişlige gatnaşygyň adatça Günörtan ýokary bolýanlygyny göz öňünde tutup, Navalny bu protestin Putin'e garşy ses berenleriň şahsiýetleriniň anyklanylmagyna ýol bermejekdigini öňe sürdi. Navalnyň maşgalasy tarapdarlary we günwatar liderleriniň köpüsi onuň Kremliň tanymal tanqyçysynyň ölümine prezident Putin'i aýplaýarlar. Ondan soň näme etmeli? Saýlaw size bagly. Siz Putin'den başka islenlik kandidatı ses verip bilersiňiz. Siz ses veriş kagıllaryny bozup bilersiňiz. Onun üstüne Navalny diýip ul harplar bilen ýazyp bilersiňiz. Siz hatda ses vermekde hiç bir many görmeseňiz hem saýlaw uçastygyna gelip we ol ýerde durup soň bolsa ýygyňyza öwürlep öýe gaýdyp bilersiňiz diýip Navalny'e 6 martdaky video ýazgysyny aýtdy. Saýlaw resmiler tarapyndan bäsleşige gatnaşmak hukugy reddedilen kandidat Boris Nadejdin hem 6 martda saýlawa gödäwçilik syn etmek üçin syýynçylary toplaýanlygyny eglan etdi. Putin we onuň 2 ýyl odal Ukraina garşy başlan urşuny açaçan tanqid eden 60 ýaşly siýasatçy saýlaw resmiler tarapyndan toplan gollaw ardalaryna kemçilik tapylan we dalaşgarlyk ardasy reddedilen raýat bu hil guramaçylyga hukuk berilmezden saýlaw gödäwçilerini toplamak işini nähili ýola goýjakdygyny anyklaşdyrmady. Germaniýada bozgunlukda ýaşaýan Navalny'e ýok bolan adamsynyň işini dowam etdirjekdigini aýtdy. Navalny'niň topory hem oppozisiýanyň korrupsiýa we Putin'in häkimetlerine garşy göreşi dowam etdirjekdigini nygtap, Navalny'nin işinin besedilmejekdigini wada berdi. Russiýadaky saýlawlar Kreml tarapyndan bir gödäwçilik astyna geçirilýär we ne adat ne de adalatly diýip bilinýär. Ýöne bu ses berişlik hökümeti belli bir derejede kanunuluk duýgusyny we alamatlaryny döretmek üçin zerur hasaplanýar. Kremliň siýasaty, metduaty, hukuk goraýjy edaralary we beýlik guramalary bir gödäwçilik etmegi 1999 ýyldan bäri Russiýany prezident ýa-da premier ministr hökmünde dolandyrýan Putin'in bu saýlawlarda känur kynçylykly ýeňiş gazanjakdygyny, häkimetleriň gaty uly, garaşylmadyk özgörüşlige ýol bermejekdigini aňlady.